Mu'min musulman geçirme şu gürrüňi. Şu gürrüňi diňäňden geçirme. Şu mahal insan Kur'an-ı Kerim okymaly wagty. Şu mahal sesi owadan bolup saýramaly wagty. Şu mahal Allah Taala'ň kelamyna düşünmeli wagty we özüniň bedenine süňküni we ganyny ornatmaly wagty. Şu mahal insan jowan wagtynda ene-atasyna hyzmat etmeli wagty. Aýal doganlaryna hyzmat etmeli wagty. Özüniň erkek doganlaryna agzybirlik edip, mähebbet edip hyzmat etmeli wagty. Bütin mu'min musulmanlara hyzmat etmeli wagty. Näme diýip, bedeni jogap berýär. Imany jogap berýär. Başarýar şo zady, gudraty bar edeýin diýse. Jamiä hyzmat etmeli wagty. Haramyny äpbermeli wagty. Şony häzir kök tutanak, häzir güýjüň bar. Başarýaň edeýin diýseň. We şu mahal Allah Tagalaň yşkyna girmeli wagty. Şu mahal ogryn çäjikde we halwatda we garaňky ýerlerde ýa öýüňde ýa halwatda hiç kim görmejek ýerinde Eý Rabbym Allah diýmeli wagty.